Oturyň, oturyň. Salowmaleýkim başlyk. Oturyň diýdim. Aý men oturyp oturjak ýaly başlyk. Ha, dik durasym gelýär. Hı? Dik durasym gelýär, dik durasym. Bir içimdäki dökeýin diýende. Ha. Başlykjan, şo girdim gapydan gördüm, egnine kostýum alan At duşy oturypdyr-da. Şeýle gowy gelişipdir. Brend öýdýän, ha? Eliňi ýüregiňe goýup bir zady boýun almaly, kärdeşler. Şu biziň başlygymyz şeýle bir görmegi, şu näme geýse bir göläň ýatan turan derisini egnine atsagam, Dolce Gabbana ýaly görner siziň egniňizde. Şonuň ýaly gowy gelişipdir. Sag boluň, oturyň, oturyň. Siz täze işgär bolmy näme? Täze. Adyňyz näme? Aý başlyk özüň sazlabersene näme diýesiň edi berýän aýlygyňa görä diýiber başlykjan. Öňki başlyklar bilen şeýle gürleşdim-de. Derrew alasy gelýär eken. Ugurtapyjylykda tejribesi uly bolmaly. Dur eneň ataňyz bir at dakandyr-a. Aý olar nastreniýasyna görä neme ejem nastreniýasy ýokka dogmaňa çen döremäňe çen nirden döräpsiň diýýär-de. Kakaňyz näme diýýär? Kakam köplenç sen ýasandan mebel ýasan bolsam gowy bolardy diýýär-de. Ýok bir gowy at tutulýandyr-a. Ýok mesele ýok. Kakam keýpi gowy wagty ýene-de itimizden akylly diýýär. Özüňiz sazlaberiň. Hakyky at näme şuň? Betçäýew ykjam. Üýtgeşik ady bar eken. Edýän kär näme? Göteriji başlyk. Öň pagruşik sürdi. Islän işiňiz bolsa ederin başlykjan. Näme isleseňiz şony edýän, ýöne asyl edýän işim logistika. Hawa, şu ýük gaýdyp tä eýesine gelýänçä men şoňa jogap berýän, ha. Oturyň. Hany onda ýygnaga başlalyň, kärdeşler. Gaty dogry aýdýaň başlyjan. Bir haýyş edäýme başlamaka. Başlyk men şu altdan soň işde galsam bolmazmy? Näme üçin? Şeýle bir işläsim gelýär-de. Siz bolsa maňa diýýärdiňiz. Menden muň ýanynda hiç kim ekenim-a. Sen muň ýanynda switoý. Gündizem işlejek men. Altda gutarýar iş, ondan soň ýene galybam işlejek. Hawa, aýlyk alasym gelenok. Elim ýüregim aýdýan aýlyk alasym gelenok. Otpuska-da çykasym gelenok. Bolnisna düýbünden çykasym gelenok. Ölsemem işde öljek men. Ynha, meň özümi öldürýän-dä häzir. Şo pikire hemmämiz aýran. Gaýrat ediň gündiz ýetişjek boluň. Ynha ine, bulam bir gezek bar men işde galjak işlejek diýip soňam öýdäki jaň edip otyr. Siz bar-a men size aýdaýyn siz bar-a işe işde galjak diýip işsiz galarsyňyz bu gidişiňize gitse. Ýygnaga geçeliň-le Amanjan näme täzelik gidip dur näme? Men aýdyp bereýin Maşykjan diňle meni. Aman aga siz kösenmäň edaranam kösenmäň özüm düşündirýän. Bize gelen müşderileriň biri arzuw eden harydy görüpdir ol internetden görüpdirmi ýa gyýbaçy daýylardan eşidipdirmi belli däl. Hawa. Ondan soň ol biz hakynda eşitdir. Biz barada-da internetdenmi ýa-da gyýbaçy daýzalardan eşitdim. Ol hem belli. Ýöne gyýbaçy daýzamka diýen. Sebäbi olar hem indi biz barada bilýär. Ondan ýagdaýlar-a şeýlemika diýen. Ýöne gürrüň onda däl oglanlar. Biz, başlyk, müşderiniň isleýän harydynyň nirde ýerleşýänini tapdyk, ol Polşanyň Warşawa şäherinde. Gyssagly hil gözegçiliginden geçirdik, töleglerini etdik, ätiýaçlandyrdyk. Häzirki wagtda ýükler gysga wagtda müşderiniň isleýän salgysyna isleýän wagtynda getirilip berilýär. Muň üçin hem Shift Logistikada gara ýol bolsun ýa-da howa ýollary bolsun, deňiz ýollary bolsun hiç bökdençsiz Edil, gözüniň göreji suw ýaljak bäbejigi getirýän ýaly edip getirilýär. Bizde müşderiniň isleýän harytlary dünýä belli Germaniýanyň abraýly kompaniýalary bilen ätiýaçlandyrylýar. Shift Logistika öz işinde aýdyňlykda, kepillikde, hilde prosto fantastika. Shift sözem iňlis sözi bolsa-da, biziň dilimizde siziň harydyňyz isleýän ýeriňizden shift getirilýär diýmek diýen ýaly bir zat. Ýene gutardy kärdeşler. Ýene gutardy. Ýöne Messi ýokdur agam indi. Messi ýokdur indi. Şu Barselona haýsy oýunçysyny bilýäň? Ýamaly bilýäňmi? Ýamal. Ýa Ýamaly bilýäňmi? Boldy onda. Rabotaýyn Barselonaňkylar. Ýöne Real utýar ertir. 3-1 bolýar hasaby. Nesip bolsa. Ne? Başla. Türkmenistanyň Ýöne pikirimçe, seň pikiriňçe Myrat. Satyn aljak bolmadyr. Ýok. 15 müň manatlyk sowgat oturan ýeriňde. Etmeli zat, ertir, nesip bolsa El Klasiko, Real Madrid bilen Barselona futbol duşuşygynda. Dogruja näçe burçdan pökgi, ýagny uglowoý, näçe oýundan daşarky ýagdaý, ofsaýd, näçe sary duýduryş, žolty kartoçkanyň dogruja sanyny ýazana şu 15 manatlyk Ýol Livingiň kürsüsi, kreslosy sowgat edilýär. Näçe žolty, näçe uglowoý, näçe ofsaýd. Kommentariýada belläň. Oýun başlaýança wagtyňyz bar. Nesip etsin, Ýol Living siziň kalbyňyza tarap ýol salmak üçin. Rabotaýyn. Gowmy arma? Tanyş oglan. Näme üçin ak gaýany saýladyň? Sebäbi hemme zat bar, elýeter. Ine. Akgaýa näme üçin saýladyn diýende göni jogap ber, hemme zat bir ýerde, elýeter. Eliň ýetip dur hemme harytlara i bahasam amatly. Bu gün näme aldyň? Aý diýipka ol bul bezege degişli zatlar. Ha. Şi Işler, işler, işler. Olara görkezeli. Ýöri, barlap almaly. Barlap alýaňyz näme şeýtdirip? Ine, nesip etsin olarlar. Nesip etsin. Adyň näme? Gündogdy. Gündogdy. Seň adyň? Rahim. Rahimjan. Nowruz. Nowruzjan, nesip etsin. Şeýdip barlap berýäň, dogry dälmi? Işleýär ondan. Any gör hany, Teşan. Boldy. Boldy. Şuň öňünde näme goýsaňyz kesýär. Häzir aňry baraňyzda amatlyja baha kesipjik alarsyňyz. Nesip etsin. Ine, Akgaýaň oglanlary hyzmatynyň özi bir mekdepdir. Dogrumy? Ine, siz näme üçin Akgaýany saýladyňyz oglanlar? Hemme zat bir ýerde. Hemme zat bir ýerden bitýär dostawka. Ana, ana. Ine, size şu zatlar öwredilenok şu wagt. Ýok, ýok, ýok. Şu wagt. Sag boluň. Döwletiňiz artsyn. Sag boluň. Sag boluň. Jemşit diýdiň adyň? Gündogdy. Hä, Gündogdy. Ertir bir minut, one minut, one minut, birje minut dost, dost, bir minut, bir minut. Boldy, boldy. Dost, näme üçin Akgaýany saýladyňyz? Harytlary gowy. Harytlary gowy. Başga? Adamçylyk gowy. Adamçylyklar gowy. Sag bol. Ýagşam bar içinde. Sag bol. Döneýin. Adamçylyklar gowy, harytlar gowy. Şu ikisini bir ýere getirmek nähili kyn. Akgaýa muny başarýar. Salowmaleýkim. Waleýkim Armaňda. Gowy ýagdaý. Nesip etsin. Sag bol. Hawa, näme üçin bizi saýladyňyz Akgaýany? Akgaýany saýladyk-da. Nesip etsin. Neme assortimenti köp. Oglanlar gowy. Ýöne her gezek gelende täze zatlar-da. Sag boluň, sag boluň. Gaty gülýär. Hawa, tara kanagatlandyrýar dämi? Ýok, gowy gülýär. Bahalarymyz? Gül ýaly. Sag bol, ýaşuly. Döwletiňiz artsyn. Bolýar, sag bol. Hormatyňa sylagyň Alladan gaýtsyn. Döwletiňiz artsyn. Oglanlar, harytlaryňyzam gowy diýýär, adamkärçiligiňizem gowy diýýär. Şu iki hili ýitirmäň, müşderiler sizi ýitirmez. Akgaýa, bu siziň bähbidiňize. Geliň, hemme haryt bir ýerde siziň isleýän bahaňyzdan, siziň isleýän salyňyza eltip berýärler. Rabotaýyn.